Türkmenistan, Taliban hareketinin wekillerini Aşgabatda çağırıp, Transafgan gaz geçirici proyektinin howpsuzluk meselesini maslahatlaşdy. Taliban hareketinin siyasi idarasının yol başçysy Molla Abdul Gani Baradar'ın baş tutanlygyndaky delegasiýa Aşgabatda Türkmenistanyň daşary siýasat idarasının yol başçylary bilen duşuşuk geçirdi. Bu arada Türkmenistanyň Daşary işler ministrligi 6 fevralda habar berdi. Gepleşikleriň barşynda taraplar Awganistanda parahatçylygy we durnuklulygy ýola goýmagyň hemde saklamagyň derwaýystygyny bellediler. Şeýle-de Türkmenistanyň Awgan halkyna berýän goldawynyň hususan energetika ulag hem aragatnaşyk ulgamlarynda Awgan ykdysadyýatynyň ösüşine berilýän ýardamyň aýraty nyktalandygy resmi maglumatda edilýär. Aşgabatdaky gepleşikler Pentagonyň golaýynda Taliban toporunyň geçen ýyl Birleşen Ştatlar bilen baglaşan Awganistanda parahatçylygy döretmek boýunça ulalaşygy esasynda öz üstüne alan borçnamalaryny ýerine ýetirmeýänligini aýdan wagtynyň ýygyny gabat geldi. Talibanyň siýasy idarasynyň wekilleri Awgan halkynyň abadançylygynyň hem gülläp ösmeginiň üpçün edilmegine gönükdirilen infrastruktura taslamalarynyň durmuşa geçirilmegini hemme taraplaryň goldaýanlygyny beýan etdiler diýip Türkmenistanyň Daşary işler ministrligi ýazýar. Awgan wekilleri metbuata yüzlenme bilen çykyş etdi. Jurnalistleriň sowallaryna jogap berdi. Talibanyň siýasy idarasynyň we gepleşikler toporunyň wekili Muhammed Suhayl Şahin Türkmenistanyň çakylygy we görkezden mehmansöwürligi üçin Türkmen tarapyndan minnetdarlyk bildirdi. Ol Türkmenistanyň Awganistan babatynda alyp barýan siýasatyna şeýle-de goňşy ýurdun häzirki wagtda dowam edýän we geljekde hem beriljek köp ýyllyk siýasy hem ykdysady goldawyna oňyn baha berendiklerini aýtdy. Türkmenistan musulman goňşy bitarap döwlet bolmak bilen uzak ýyllaryň dowamında Awganistanda parahatçylygyň ýola goýulmagyna we ýurdun ösüşine gönükdirilen başlangyçlar bilen ýygyderli çykyş edýär diýip Muhammed Suhayl Şahin öz hereketiniň döwletiň çäginde durmuşa geçirilýän ähli milli taslamalaryň goraglydygyny üpçün etmek arkaly Awgan halkynyň abadançylygyna hem ýurdun ösüşine taldymly goşmaklyga çalyşýanlygyny belledi. Hususan da Taliban hareketinin top ve beýlek infrastruktura taslamalarynyň durmuşa geçirilmegini hem de howpsuzlygynyň üpçün edilmegini dolu goldaýanlygyny nyktady. Azatlyň Awganistandaky habarçysy Talibanyň siýasy delegasiýasynyň başlygy Molla Abdul Gani Baradaryň resmi Aşgabatyň çakylygy bilen Türkmenistana baranlygyny Awgan mediasyna salgylanyp habar berdi. Awganistanyň Ariana News neşri hem Molla Baradaryň Aşgabatda Awganistandaky parahatçylyk prosesi iki taraply gatnaşyklar, serhet howpsuzlygy we Türkmenistan Awganistandaky taslamалary barada maslahat edenligini habar berdi. Neşir bu maglumaty Talibanyň sözçüsi Muhammad Nayyem'e salgylanyp aýtdy. Nayyem'iň sözlerine görä bilime goldaw bermek we saglyk bilen baglanşykly meseleler hem ara alyp maslahatlaşylypdyr. Duşukda hususan da top gaz geçiricisi hem demir ýol ýaly uly meseleler barada gurrun edilipdir. Metbuatyň habaryna görä, Molla Baradar Kataryň paýtagty Dohada kabuldaky resmi hökümet we Birleşen Ştatlar bilen geçirilýän gepleşiklerini ara salyp Sewitdäki ýurtlara seýahat edýär. Bu saparyň çäginde ol geçen hepdäniň ahirinde Daşary işler ministri Javad Zarif bilen duşma üçin Irana bardy. Euraziyanet neşri Talibanyň top gaz geçiricisine bildiren goldawyny Aşgabatda birden Bakuň arasynda hazırdaky dawaly gaz ýatagy barady gelinen ılalaşykdan soň Türkmenistanyň gaz eksporty taslamalary babatda birnäçe hepdäniň içinde gazanan ikinji uly üstünligi hökmünde häsiýetlendirdi. Sebäbi Azerbaýjan bilen Türkmenistanyň 30 ýyla çeken dawada ılalaşmagy ahirinde Transhazar taslamasynyň amala aşyrylmagyna we Türkmen gazynyň Ýewropa bazarlaryna göne çykarylmagyna mümkinçilik döredir öýdülýär. Şeýle-de neşir Taliban toporunyň garaşylmadyk ýerden Aşgabat eden saparynyň arkasynda top taslamasyny uzak wagt bäri goldaýan Birleşen Ştatlaryň araçylygynyň duran bolmagynyň ähtimallygyny ýaňyzadýar. Pentagonyň metbuat sekretary John Kirby 28-nji ýyllarda jurnalistlere Taliban zorlugy azaltmak we Al-Qaeda bilen gatnaşyklarynyň ýüz öwürmek baradaky borçnamalaryny ýerine ýetirmeýär diýdi. Ol terrorçylykdan ýüz öwürmese we Awganistanyň milli howpsuzlyk güýçlerine garşy amala aşyrýan zorlukly hüjümlerini duruzmak baradaky borçnamalaryny ýerine ýetirmese, ulalaşylan utgaşdyrma alyp geljek anyk ýol ýodany görmek gatykyn, emma biz henide muňa ıgrarly bolup galýarys diýip Kirby aýtdy. Geçen fevralda Birleşen Ştatlar we Taliban arasynda gelinen ılalaşyga görä söwüşüji toporuň beren howpsuzlyk kepillikleri şolsanda Al-Qaeda bilen ara gatnaşygyny kesmege esasynda daşary ýurt güýçleriniň ählisi 2021-nji ýylyň maýyna çenli Awganistandan çykarylmaly.
Taliban toporunun sebetdäki ýurtlar bilen Awganistandaky paragatçylyk prosesi we howpsuzlyk bilim hem saglygy saklaş meseleleri barada geçirýän gepleşikleri wagtda resmi kabulyň pozisiýasy ma'lum edilmedi. Owan hökümeti bu arada çykyş etmedi. Geçen hepdäniň aýagynda Türkmenistanyň döwlet dukanlarynda ardan çilim gaýtadan satylyp başlandy. Ençime aýat çekin ara ketmeden soň döwlet dukanyna çilim gelende adatça bolşýaly. Bu geze hem köp adam nowata durdy. Oňuşmazlyk, dawa, jenjel, ýumruklaşma hem ýüze çykdy. Onurça adam polisiýa tarapyndan saklandy. Ykdysady krizisiň arasynda köp adamyň çäkli möçberde satylýan çilimi soňra has gymmada ýerlemek üçin ençime sagatlap nowatda garaşandygy hem bellenilýär. Azatlyň ýurdun durul kunjoklaryndaky habarçylary şenbe güni döwlet dukanlarynda 50-70 manat ağırlığında çilimin satylyp başlanandygyny, munyň netijesinde de diftine ýüzlerçe adamlyk nowatlaryň emele gelendigini habar berdiler. Bellemeli ýeri muňa çelini hususy dukanlarda bir gutusy 400 manatdan bahalanan bu çilimler adam başyna 2 gutudan artyk satylmaýar. Habarçylarymız nowatlarda basa-basylygyň döreýändigini, hatda polisiýanyň hem tertip düzgünü üpçün etmekde kynçylyk çekýändigini belleýärler. Farabyň döwlet dukanynyň öňünde çilim aljak bolup 2000 töwerege adam toplandy. Nowatlarda hälisinde ýakalaşyklar ýüze çykdy. Bir näçe adamy şoltanda polisiýa işgärlerini hem tençiketleri ýetdi. Adamlar jan alyp jan bermäge kaýyl bolany meňzeýär. Meniň bilýänim polisiýa 25 töwerege adamy saklady diýip şenbe güni Farabyň döwlet dukanynyň öňünde nowaty duranlaryň biri saýat bolan wakalaryny Azatlyň Lewapda habarçylarynyň birinden gurrun berdi. Sol bir wagtda Türkmenabadda ardan çilimi satyn almak üçin toplanan mähelläniň döwlet dukanynyň penjerelerine hem dövendigi barada maglumatlary bar. Türkmenabadyň demir ýolçy etrapçysynyň 6-njy dukanynyň öňündäki nowatlary tertip düzgüne polisiýa hem gözükçülük edip bilmedi. Nowatda 2 adam husundan gitdi. Basa-basylykda dukanyň daşky penjereleriniň hem ensemesi döwüldi. Duşenbe güni polisiýanyň çilimiň 21 ýaşy ýetmedikleri we aýal gyzlara satylmajakdygy baradaky duýdurşlaryna hem hiç kim gulak asmaýar. Adamlar ýerden 7-de harit goýberip başlayan dukanlaryň öňünde 10-12 saat öňünde nowat tutup başlaýarlar diýip 8 fevralda çilim nowatynda duranlaryň biri habarçymyza gurrun berdi. Şular ýaly ýagdaýlary ýurdun günorta Mary welaýatynda hem eýýäm ençime gün wäre tinlese bolýar. Emma Lewapdan tafawatlylykda Maryda çilimiň ýany bilen ýene başga bir harydy satyn almak talap edilýär. Duşenbe güni Irakdan nowat tutoýun diýip daňdan 2 töweregi döwlet dukanynyň öňüne gelsem, ol ýerde eýýäm meniň ýaly ýüzlerçe adam ýygnanypdyr. Çilimiň ýany bilen 10 manatlyk yerli öndürilen joraby ýa-da aýakgabyň içine goýulan petegi satyn almak talap edilýär. Käbir dukanlarda ýarym litrlik yerli serwet suwlaryny satyn aldyrýarlar. Onuň bahasy hem 10 manat. Netijede bir gutu çilim 60 manata düşýär diýip Marynyň muhadif owasynyň ýaşaýjylarynyň biri habarçymyza gurrun berdi. Marly habarçymyz käbir adamlaryň kartlaryna geçirilen zähmet haklaryny wagtynda naqtlaşdyryp bilmeýändigi üçin çilim satyn alary ýaly garzyna pul gözleýändiklerini hem sözüne oşdy. Bu ağırlykda mali krizisiniň arasynda pul etmezçiliginden kösenýän adamlaryň käbiri çilimi soňra has gymmada satar ýaly uzakly gün döwlet dukanlarynyň öňündäki nowatlarda garaşýarlar. Bellisek döwlet dukanlarynda ardan çilim satyp çykarylmasyndan ozal şol bir markaly çilimler hususy dukanlarda 400 manatdan bahalanýardy. Emma soňky 2 güniň dowamında olaryň narhy ilki 200 manada, soňra da 100 manada çelini düşdi. Ardan çilimiň ýene haçan sowdadan ýitjekdigi belli däl. Çilimi asla çekmeýänler hem olary soňra has gymmada satmak maksady bilen öňünden satyn alyp goýýarlar. Şu gün hususy dukan eýelleri nowatlary aýlanyp döwlet dukanyndan eýäm çilim satyn alanlara her çilimiň gutusyny 90-100 manatdan satyn almagy teklip etdiler. Ardan çilim uzak dowam etmez. Ol soňu bilen ýene gymmatlar Türkmenistanda çilim birjalardaky gymmatly kagyza öwrüldi diýip 8 fevralda hem çilim nowatynda duran Türkmenabatlylaryň biri kinaýa bilen habarçymyza gurrun berdi. Türkmen häkimetleri ýurda 2025-nji ýyly çelini temmäkiden dowly azad etmek urunda görüşýärler. Türkmenistanyň 2011-nji ýylda bütün dünýä saglygy goraş guramasynyň temmäke garşy görüşmegiň çarçuwaly konwensiýasyna goşulmagy bilen ýurtda çilim sewdasyna garşy durly çäklendirmeler girdilip başlandy.
Sol bir wagtda tinçiler häkimetlerin çilimini goýup bilmeýän adamlaryň we olaryň maşgal agzalarynyň görýän görgülerini çilim sewdasyndaky korrupsiýany görmezligi salýandygyny belleýärler. Ýurtda çilim gyçylygynyň we gymmatlamagynyň ýiti duýulyp başlanmagy bilen adamlaryň mahorky, ýagny temmäki ýa-da durly ösümlikleriň ýapraklaryny guradyp çekip başlandyklary dükanlarda türkmen çilimi atlandyrylýan ýasama temmäki önümleriniň hem peýda bolandygy barada köp sanly maglumatlar gowuşýar. Iqtisadi krizis sebäpli köpleriň ardan diýilýän 60 manatlyk çilimi hem satyn almaga gurby çatmaýar. Köpler döwlet dukanyndaky çilimleri soňra üstünden peýda görmek üçin alýarlar. Köp adam bu günler hem mahorka çekýär. Hususy dukanlarda elde ýasalan mahorkaly türkmen çiliminiň biri 1 manatdan satylýar. Başga guradylan ot garylmadyk. Arasda hasaplanýan 1 kilogram mahorkanyň bahasy 400 manat diýip, eýýam 6 saat töwereg çilim nowatynda duran marly ýaşaýjylaryň biri 8 fevralda habarçymyza gurrun berdi. Ýatlatsak soňky ýezek ardan çilim döwlet dukanlarynda geçen ýylyň oktýabrynda peýda bolup, onuň sewdasy diňe 3 gün dowam edipdi. Mar vilayatynyň döwlet dukanlary Aşgabatdan geljek barlygy garaşýar. Dukan satyjylary döwlet dukanlaryna ýol berilýänligi aýdylýan käbir kemçilikler barada Azatlyk radiosynyň habarçysyna anonim şertde gurrun berdiler. Aşgabatdan mara barjak barlygçylaryň haýsy edaradan iýerilýänligi badawat ma'lum bolmady. Ýöne garaşylýan barlyklar barada habarlar Türkmen standartlary baş döwlet gullugynyň Mar vilayatyna geçiren barlyklarynyň ýa-da gabat gelýär. Ýa-da 2 hepde urak mundan ozal gullugyň işgärler Mar vilayatynyň edara karhanalarına barlygy geçirdi. Azatlygyň habarçysy bilen gurrundaş bolan käbir dukan satyjylary döwlet dukanlaryna ýol berilýän noksanlyklar, olary özleriniň we ýol başçylarynyň mümkin bolan gatnaşygy barada gurrun berdiler. Dukan satyjylary döwlet dukanlaryna ýol berilýän kemçilikleriň öz ýol başçylarynyň tawsyrygy bilen ýerine ýetirilýändigini aýdýarlar. Mundan ozal ýerli ýaşaýjylar Azatlygyň habarçysy bilen söhbet döşlükde döwlet dukanlaryna satylýan ýeňillikli haritlaryň gapdaly bilen goşmaçy önümleri satyn almak barada özlerinden edilýän resmi däl talaplar barada ençimegedek gurrun berdiler. Her etrapyň her geňeşligine döwlet dukan satyjylaryndan edilýän talaplar aýry-aýry. Bize halky talamagy, ýagny döwlet narhyndan satylmaly edilip bize goýup berilen azyk önümleriniň gapdaly bilen derege yaramajak haritlary satmagy ýokurdaklaryň özleri üretdi we buyruk berdi diýip bir dukançy Azatlyk radiosynyň habarçysyna gurrun berdi. Ýatlasak ýurduň durly künjeklerini döwlet dukanlary ýeňillikli azyk önümleriniň gapdaly bilen Wagtal rezin şıpbık prezidentiň portreti şiireli içimlik tüýjü kökü ýaly önümleriň satyn almagyny alyjylardan talap etdi. Ýurtda dowam edýän ykdysady kynçylyklaryň fonuny ilat çykargysızlykdan döwlet dukanlaryna ýeňillikli bahadan satylýan önümleri satyn almagy isleg bildirýär. Hususy sewdada azyk önümleriniň bahalary döwlet dukanlary bilen deňeşdirilene gymmatlygyna galýar. Biz ilkilikler adamlara azyk haritlar adatda ýaly satdyk diýip bir dukan satyjysy gurrun berýär. Ýöne onuň sözlerine göre yol başçılar döwlet dukanlaryna tölew terminallaryny oturtmak üçin dukançylardan müňlerçe manat talap edip başlaýar. Şondan soň ýagdaý üýtgeýär. Döwlet dukanyna ýöneki işgärde munyň ýaly pul nireden bolsun diýip öz ýagdaýyny düşündirmekçi bolan adamlar boldy. Ýol başçylar işlejek bolsaňyz hökman terminal almaly diýip aýtdylar diýip dukan satyjysy sözüniň üstüne ýetirdi. Tölew terminallaryny satyn almak we oturtmak işleri satyjynyň tasdiklamagyna görä 6000 manada durýar. Galabertede onuň sözlerine görä döwlet dukanlaryna tölew terminallaryny hususy taraplardan näelde döwlet dukanlaryna gödäwçilik edýän Sewda edarasynyň düýbünden almak talap edildi. Türkmenistan Maliýe we Sewda pudugyny digitallaşdyrmak tagallalarynyň çägine soňky bir näçe ýylyň dowamyny ilatyň aýlyk haklaryny, pensiýalaryny we döwlet kömek pullaryny olaryň bank hasaplaryna geçirmek, Sewda nokatlaryny tölew terminallaryny ornaşdyrmak ýaly işleri ýola goýdy. Habarçy bilen gurrundaş bolan marly dukan satyjysy tölew terminalyny ornaşdyrmak üçin özlerinden 6000 manat meçberini tölegiň talap edilendigini, muny gazanmak üçin özlerine dukana haritlaryň gapdaly bilen goşmaçy önüm satmagy dilden ruhsat berilendigini aýdýar. Bize pul gazanmagy özleri üretdi diýip dukan satyjysy öz ýol başçylaryny aýplaýar. Azyk haritlaryň ýany bilen hatda suw doňdurup ondan buz ýasap satyp bolýar. Kim näme satyp bilse ýany bilen satsyn. Şeýdip pul ýasaň we hökman 6000 manat getirin, terminal alyň. Araňyzda ýok, başarmak diýýäniňiz bar bolsa, işten çyksyn. Başarýan adam kän nobata durlar. Siziň ýeriňize geçmek üçin diýip aýtdylar diýip dukan satyjysy
gurrun berýär. Bu talap ruhsat we haýwat dukan satyjylaryny herekete geçirýär. Biz azyk önümleriň ýany bilen satmak üçin asla gerekmejek ardan harit gözläp başladyk. Olary iň ardan nyrkdan alyp üstüne 2 hisse nyrk goýup halka satdyk. Bu agdalan 6000 manat eltip berdik diýip satyjy boyun alýar. Ol düşegündüň özlerine hoş ýakanlygyny, täze ýerlikden el çekip bilmänliklerini, subsidiýalenen azyk haritlaryň gapdaly bilen girdeji gazanmak işlerini giňeldenliklerini gurrun berýär. Satyjynyň sözlerine görä şondan soň häkimetler her döwlet dukanyndan jogapkar adama aýdy bir sapar para peşkeş getirmegi boyunna goýýar. Adatlygyň habarçylary döwlet dukanlaryna ýeňillikli haritlaryň gapdaly bilen adamlary mejburi satylýan önümler barada wagtal habar beripdiler. Ýatlasak Adatlyk noýabrda Bayramaly etrawynyň Göktepe geňeşliginiň döwlet dukanlaryna alyjylardan ardan ösümlik ýagynyň gapdaly bilen rezin şüppek satyn almagyň talap edilşi, oktýabryň ortalaryny Aşgabatyň döwlet dukanlaryna ýeňillikli şekeriň ýany bilen adamlardan gaýarlandyrylan içki satyn almagyň talap edilşi, maý aýyna Bayramaly şäheriniň döwlet dukanlaryna subsidiýalenen paýta ýagynyň gapdaly bilen sok we keks ýaly konditor önümleriniň satylşy, hatda awgustda farawyň ýaşaýjylarynyň ýeňillikli unyň gapdaly bilen prezidentiň portretleriniň mejburi satylşy. Şu ýylyň ýanwaryna bolsa Bayramalynyň döwlet dukanlaryna azyk önümleriniň gapdaly bilen adamlara bedire we taňyr satyn almagyň teklip edilşi barada habar berdi. Adamlar azyk haritlaryň gapdaly bilen satylýan önümleriň hilinden şikayet etdi. Ýeňillikli azyk önümleriniň gapdaly bilen goşmaça girdeji gazanyp başlan döwlet dukanlarynyň öňüne soňu bilen bir päsgelçilik durýar. Ol hem alyjylar satyjylardan nägile bolup başlaýar. Adamlar biziň bu edýän zatlarymyzdan nägile bolup gaharlanyp başladylar. Köp halatda güýç görkezen adamlarym bar. Olar biziň ýakamyzdan tutup ýany bilen beren haridyňna azyk önümiňne zaýy, näme üçin beýle edýärsiňiz diýdiler diýip marly dukan satyjysy gurrun berdi. Ýöne halkyň nägileligi iş bitirmedi. Sebäbi subsidiýalenen önümleriň gapdaly bilen girdeji gazanmagy öwrenşen döwlet dukanlaryň galaty işine dukan satyjysynyň sözlerine görä hukuk goraýjy edaralaryň işgärleri arka çykdy. Biz ýagdaýy ýol başçylary düşündirdik. Olar munyň çäresini tapar, destine çözer diýdiler diýip dukan satyjysy gurrun dowam edýär. Munyň ýa-da döwlet dukanlaryny alyjylaryň nobatyna gödäwçilik edýän polisiýa güýçlendirilýär. Habarçynyň söhbetdeşine görä döwlet dukanlaryna nobatçylyk edýän polisiýa güýçleri dukan satyjylaryny alyjylaryň zorlugyndan goramak üçin ýerleşdirilipdir. Mundan öňe Adatlyk radiosy ýurtda dowam edýän ykdysady kynçylyklaryň fonuny ýurduň dürli künjeklerini ardan bahadan azyk önümleri satylýan döwlet dukanlaryna dörýän nobatlarda wagtal ýüze çykýan dawa jenjeller, uruş söýgüşler olara polisiýa güýçleriniň gödäwçiligi barada habar berdi. Hukuk goraýjy işgärler döwlet dukanlarynyň satyjylaryny goramaly edilip halk öwrenşýänçe her gün döwlet dukanynyň öňüne polisiýa işgärleri nobatçylyk edip başlady. Biz şondan soň hassa arkaýynlaşyp öz bähbidimize we ýokurdaky ýol başçylaryň bähbidine işläp başladyk. Polisiýa tarapyndan köp adam tutsak edildi. Adamlar onu görüp soňra köşeşdiler we azyk haritlarynyň gapdaly bilen islenlik haridy satyn almagy boyun boldular diýip dukan satyjysy boyun aldy. Soňky bir näçe ýyl bäri Türkmenistan garaşdyrlyk ýyllarynyň iň agyr ykdysady kynçylyklaryndan birini başlyny geçirýär. Energiýa serişdelerine baý döwlet başlygyny maliýe görkezçileriniň peselmegini energiýa bahalarynyň global arzanlamagy bilen düşündirýär. Milli pulun öz hümmetini esli ýitirmegi bilen hususy sewdada bahalar ýygyderli gymmatlady we bu ýagdaý ilaty döwlet dukanlaryna ýeňillikli bahadan satylýan azyk önümlerine garaşly etdi. Döwlet dukanlarynyň haritlaryna bolan islegiň artmagy öz ýany bilen dukan satyjylarynyň sözlerine görä yerli häkimetler üçin goşmaça girdeji çeşmelerini döretdi. Ýöne marly dukan satyjysynyň sözlerine görä döwlet dukanlaryna ýeberilýän haritlar soňu bilen uğurunu yitirip başlayar. Subsidiýalenen önümler dukanlaryň alyjylaryna ýetmän başlayar. Biz ýol başçylary bize un, ýağ, towuk buğdy, şeker, ýumurtga ýaly azyk haritlaryny ýa-da çilim ýaly beýleki önümleri az berýärsiňiz. Halka ýetenek diýip aýdyp bilmedik diýip satyjy boyun alýar. Onuň sözlerine görä yerli sewda resmiýetleri döwlet dukanlaryna ýeberilýän haritlary hususy dukanlara ýerip bolardan özleri üçin başga da goşmaça girdeji gazanyp başlayar. Ýol başçylar halka ýetirilmeli ilata paýlanmaly haritları hususy dukanlara geçirip uly möçberde pul gazanyp başladylar diýip satyjy tasdiklaýar. Şeýle-de ol döwlet dukanlaryna baş goşulan dokument galplygy barada da maglumat berýär. Her adama çörek berenimizde dukan depterçesine gol çektirdik. Adamlaryň habary hem ýokdur. Ýöne olar her gol çekenlerine biz olary
2-3 kilogram uny gol goýdurduk. Iwerlen unyň belli möçberini hususy dükanlara satdyk diýip marly dükançy gurrun berdi. Ýurtda dowam edýän azyk harit ýetmezçiliginiň fonuny döwlet dükanlary subsidiýelenen önümler üçin yerli ýaşaýjylardan olaryň ýaşaýan ýeri maşgala agzalarynyň sany barada guwahat talap edýär. Azatlyk radiosu ençemegedek ýurduň durly künjeklerini döwlet dükanlaryndan çörek, un satyn almak isleýän adamlaryň daň bilen nobatlary duruşlary, ýöne ilata hödürlenýän önümleriň nobata garaşýan adamlaryň ählisine däl, olaryň diňe birnäçesine ýetmegi galanlarynyň bolsa, tukat ýagdaýda öýlerine dolanyşy barada ýergiderli habar berdi. Marly dükan satyjysynyň sözleri bu ýagdaýyň aňyrsynaky mümkin bolan sebäpleriň käbeýleri barada pikir döredýär. Ol haritlaryň gapdaly bilen satylan önümlerden hem de döwlet dükanlaryna niýetlenen ýöne bir kanun ýagdaýda hususy dükanlara satylan haritlardan gazanan girdecilerini yerli häkimetleriň haýsy wekilleri bilen paýlaşanlyklary barada gurrun berdi. Biziň eltip berýän para pulumyzda häkimligiň, polisiýa başlygynyň, howpsuzlyk başlygynyň umuman bize beset diýäjek ähli edaralaryň ýolbaşçylarynyň paýy bolan soň biz özümüzi şuň üçin arkaýyn goragly duýarsyp bir yerli döwlet dükanynyň jogapkar adam Azatlygyň habarçysyna gurrun berdi. Azatlyk radiosu bu maglumatlar boýunça Mara vilayatynyň häkimliginden hem de yerli polisiýa bölüminden kommentariýa alyp bilmedi. Dukan satyjysynyň sözlerine görä şu günler olaryň bir kanun düşünýetleriniň şärikleri howsalaly görnýär. Edara ýolbaşçylary häzir bir hili howsalaly görnýär. Aşgabatdan geljek barlygdan çekinýärler diýip habarçynyň söhbetde aýtdy. Onuň sözlerine görä goloýda yerli häkimetler döwlet dükanlarynyň jogapkar adamlary ýygnap olar bilen duşuşyk geçiripdir. Yerli häkimetleriň aladalary Aşgabatdan geljek barlygçylaryň talaplarynyň halkyň bähbidine hyzmat edip etmejekdigi barada käbir soraglar döredýär. Şuň döwlet dükan eýlerini ýygnap geçirdiler. Birden pul ýetmezçilik etse, birden olary barlygçylary berilmeli para öňküden ýokary bolsa, onu siziň muňa gatnaşmagyňyz gerek bolar we pul diýilene taýýar bolmagyňyz gerek diýip aýtdylar. Ýöne näçe pul gerek bolar? Onu aýtmadylar diýip bir dukan ýesi Azatlygyň habarçysyna gurrun berdi. Bu ýagdaý sowda pudugyna bardygy ýöne sürilýän korrupsiýon schemanyň iş tertibi barada käbir çaklamalar döretdi. Hemişe bolşýaly ýokarda para pulu köp hödürläp bilýän adam öz iş ýerine galar. Kimiň ýokarda tanşy ýa-da ýokardan himayeti bolmadyk adamlar işden gider we jinayete çekiler. Şuňa gatnaşan ähli edaralara da deger. Sebäbi prokuraturynyň kimlere jinayet işini gozgajakdygy ýöňünden belli bolýar. Ýöne barlyk gelip gidenden soň iş alınıp barlyar. Diriňi bu işler uzağa gitmez. Barlyk gelen günden başlap ejiz ýokary gatdakda tanış bolmadyk adamlary tutsak etmäge başlarlar. Bu talaňçylygy munun öň Türkmenistanda ýaşaýan raýatlar, hatda daşary ýurtly adamlar hem bilýär. Ýöne şuň üçin pul toplatdylar diýip yerli häkimetleriň geçiren ýygnagyna gatnaşan döwlet dükan satyjysy Azatlyk radiosynyň habarçysyna gurrun berdi. Döwlet dükany ýeleri Aşgabatdan geljek barlygdan gorkýarlar diýip ol sözüniň üstüne ýetirdi. Azatlyk radiosynyň Mara vilayatynyň döwlet dükanlaryna ýol berilýänligi aýdylýan kanun bozmalary we galplyklary barada Türkmenistanyň sowda we daşary ykdysady gatnaşyklary ministrliginden kommentariýa almak synanşygy netije bermedi. Şeýle-de Sewitiň döwlet dükanlaryna bardyk aýdylýan korrupsiýon schemy we onuň yerli häkimetleri mümkin bolan ilteşigi ýa-da olar boýunça şu wagtda için açylan işler barada döwlet ýetkiligine köpçüliklerini habar beriş serişdeleri galy berse de ýarym resmi habar saýtlary habar bermeýärler. Bu aralykda Türkmenistanyň prezidenti Gurbanuly Berdimuhammedow 5-nji fevralda sowda toplumy boýunça käbir vice-premierleriň hemde pudok ýolbaşçylarynyň gatnaşmagyna iş maslahatyny geçirdi. Sowda toplumynyň edara kärhanalarynyň kuwatynyň uranylşyny, sowda dolanyşynyň ýagdaýyny we ösüş tepkiniň peselmeginiň sebäplerini jikmejik seljermek wajypdyr diýip Türkmenistanyň döwlet habarlar agentligi Türkmen prezidentiniň sözlerini sitirleýär.